İçimizdeki en ulu zehir puşmanlık. Dolu manide bir zehir. Ve men soňuna çelim onun bilen görüşürüm. Ve mening dermanım meditasiya değil, sağlık, iyide ve özüňe üns bermek değil. Bir fond taslaması ya girdeyici değil. Mening dermanım biznes, iş. Bu mening gowuryan zadym ve men oňa päskel berip bilmeýän. Kampaniýalar östürmek halayan, bäsleşikden lezzet alýan. Mening üçin oýun ýaly bolup görünýär. Emma bu ýolda puşmanlyk ýok, habarly bolmak, tapawutlandyryp bilmek bar. Maňa näme üçin edip bilmejekdiňizi aýtmaň ýerine eden işleriňiziň nä derejede şowsuz bolandygyny aýtmaňyzy isleýän. Çünkü eger başka biri edip bilýän bolsa, siz hem edip bilersiňiz. Bahane etmegi bes edin. Şikayet etmegi taşlan. Sebebi hiç kim dinleýän ok. Dinleýän ýaly bolup görünüp bilerler, ýöne sizin meseleleriniz hiç kimi gyzyklandyrmaýar. Bar etmeli zadyňyz bir adam begendirmek, o da özüňiz. Diňe şonda başgalaryny da begendirip bilersiňiz. Bagtly bolanym üçin başgalaryny da begendirmegi halaýan. Ve sana haýyşdym, bu aýdýanlarymy ýatda sakla. Hemme zady özüňi bagtly etmek üçin etmelidigini düşünmelisin ve özüňi üstünlük kazanmaga itergi vermek üçin. Diňe iş durmuş üçin däl, durmuşyň üçin. Bularyň beýle möhüm bolmagynyň sebebi bagtly bolanyňda kampaniýany ýa-da karýerany aňsatlyk bilen dowam etdirilmegidir. Şähereler gözleýän. 7-8 ýyl bäri siziň öňüňizde çözgüt gözleýän. EQ, IQ, habarly bolmak we erjellik olaryň nämedigini bilemek, ýöne gözleýän. Näme üçin? Sebebi köp we dürli ýollary bar. 330 dürli ýol bar we men hemmesini synap görýän. Hemmesi dogrudygy bilinen ýol we şolaryň biri siziň çykalgaňyz bolup biler. Belki ýalta bolanym üçin köp işlemeli bolmagym mümkin. Belki de samsyk bolmagym mümkin. Belki de başga bir zatlar bolup biler. Emma munyň ähmiýeti ýok. Oturmak kararyna geldiňmi? Gyzyklanýan şey demi? Peýdaly zatlar bu aýdanlar. Men aýdalam ýadyňdamy? Gaty gowy. Sizde diňe bir durmuş bar, diňe bir jesany. We şunu aýtmagym gerek. Sebebi size gerekli. Näde pul kazananyňyz, näçerek pul kazananyňyzdan has möhümdür.